Assalamu alaikum. Ehrbani ileşler, hormatly tomoshaşlar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary. Elbetde Türkmenistan paragatçylygyň we anaşyň watanaty ýylymyň her bir günleri toýdur bayramlara, şany wakalara besenýär. Goý her bir ödüşleri aýdymdyr saatlara siňip, dabarasy gadar bolup ýaňlanýan arkadagy ýurdumyzda elmadama toýlarymyz toýlary bayramlanmaz, bayramlar olsun. Halipa şäherlik mektebini giňgerme eýeden medeniyet halkyň kalbydyr diýen gahrman arkadagymyza tüý sürekden alkyşlar aýdýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömür uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Atalamyzyň arzu umytlaryna bina bolan garaşsyz hemişelik baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hemişe toýly günler, bayramly günler ýar bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmen Owady Teleýaylym tarapyndan taýýarlanyp ýaýlma berilýän Owady sahnaty gepleşigimiziň bugünkü ýürüýte sanyna siziň ähliňizi tomoşa etmäge çagyrýar. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, gepleşigimiziň 05 54 ýa belgisine SMS ýollan ileşmede jaňa dert hemde gepleşiklerimiziň öňkü sanlarynda gepleşigimizde gatnaşan aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýaýlma berer. Şoň üçin mehriban tomoshaçylar Türkmen Owady Teleýalymynyň daşlaşmaň ýaýlymda Owady sahnaty gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň başyny ine şulajay aýdym bilen başlaýar diňden diýinjal. Halkına bahtiyarlık getirdim, Türkmen adına işlerine getirdim. Aylar yıllar yeni şöhret getirdim, şöhret vurgunudum yaşa arkada, şöhret vurgunudum yaşa arkada. Vasfık oldu naydım dilhana, dünya hayranıydım buraya dilhana. Şakir bir karar tutmadım bana, şofar vurgunudum yaşa arkada, şofar vurgunudum yaşa arkada. Şakir bir karar tutmadım bana, şofar vurgunudum yaşa arkada, şofar vurgunudum yaşa arkada. Şofar vurgunudum yaşa arkada, şofar vurgunudum yaşa arkada, şofar vurgunudum yaşa arkada. Alınımın bunlar tovali, şofar vurgunudum yaşa arkada, şofar vurgunudum yaşa arkada, şofar vurgunudum yaşa arkada. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, görüşmek diýäli gepleşigimiziň başynda owadan aýdym diňlediňiz. Indi orta biz gepleşigimiziň 05 54 ýa belgisine has köp SMS ýollan ileşmedi bize taýdynda taýlap jaňa diýär. Hemde olaryň diňlemek isleýän aýdymlaryny ýaýlma berer. Onda geliň tomosha edeliň biziň ilkinji jaňa çek ileşmedi kimkä diňläliň. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Owady Teleýalymynyň Owady sahnaty gepleşiginden jaňa diýär. Ilki bilen özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Akal welaýatynyň Akbuda ýetrabynyň ýaşaýjysy Atbaýa dünýä gödel. Dünýä gödel. Indi biz gepleşigimiziň bugün ýürüýte sany taýýarladyk. Gepleşigimiziň 05 54 ýa belgisine has köp SMS ýollan ileşmede jaňa diýär hemde olaryň diňlemek isleýän aýdymlaryny ýaýlma berer. Indi dünýä gödel gepleşigimiziň öňkü sanlarynda aýdym şeýitden biziň ýerine ýetiren bir näçe aýdymlary bar. Häzir biz şol aýdymlaryň içinden 4 san aýdym size höderleýäs. Şol 4 aýdymyň içinden bir aýdym saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdymam gepleşigimiz bugünkü ýürüýte sanynda ýaýlma berer. Sağ olun. Onu dünýä gözel aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji Oba gyzlary, ikinji
nirde sen, üçüncü oylan sen, dördüncüm akmaya. Indi şolaryň haýsyny dinlemek isleýän. Men nirde sen ýen aýdym saýlaýan. Nirde senden aýdym saýlaýaňyz, nirde senden ol odan aýdymy gepleşip bolýan kısanlarynda biziň deki aýdym şeýmiz Bayramxan Saparov sadyny ýetdiň joşuny sadlaryň aslynda gepleşigimizde ýerine ýetirdi. Bayramxan Saparowyň ýerine ýetirmeginde bizem şol aýdymy ýaýylma berýär. Gepleşiklemeden hem innik kısanlaryna gatnaşyp duruň, biz size ýene bir ýoly ulus ardy edýäs. Sag bolun. Köp sag bolun. Sag bolun. Ene mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, ileşmeden bayramçylyk kutlawyny dinlediňiz. Hem de ileşimiz Bayramxan Saparowyň gepleşigimiz öňküsanyny ýerine ýetiren nirde senden aýdym saýlady. Bayramxan Saparowyň ýerine ýetirmeginde bizem şol aýdymy ýaýylma berýär. Mehriban tomoshaçylar, Türkmen Owasy ile ilminiň daşlaşmaň, dinleýän diňizjaliň ýaýlymda Bayramxan Saparow aýdym. Hüýgülim ýatlaýan, gollarym galgap, garaşýan sen aýym diýen sözleriň. Men saňa garadym, garan ýerlerim galypdyr uzakda, nirde sen nirde. Men saňa garadym, garan ýerlerim galypdyr uzakda, nirde sen nirde. Galypdyr uzakda, nirde sen nirde. Menem gelerim, gören yollarıma güller düzerim. Elmadam kemişi yatlap giderim. Ömrümün konşası nirde sen nirde. Elmadam kemişi yatlap giderim. Ömrümün konşası nirde sen nirde. Ömrümün konşası nirde sen nirde. Aşık men süýgelim arayan daşdan, gijeler oklaman gözlerim ýaşdan. Doýsam da izizim sen pek süýgüňi, aramaz uzakdyr nirde sen nirde. Doýsam da izizim sen pek süýgüňi, aramaz uzakdyr nirde sen nirde. Aramaz uzakdyr nirde sen nirde. Menem gelerim, yönen yollarıma güller düzerim. Elmadam kemişi yatlap giderim. Ömrümün konşası nirde sen nirde. Elmadam kemişi yatlap giderim. Ömrümün konşası nirde sen nirde. Aşık men süýgelim nirde sen nirde. Jahanda adamzat döräli bäri ganyt kakyp dünýä dolan aýdymlar. Güller wasp edýän bilbiller ýaly ata baba şondan söýlen aýdymlar. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, Türkmen Owasy ile ilminde owady sahnat gepleşigimizde tomoşa edýäňiz. Indi gepleşigimiziň 0554 gysa belgisini SMS ýollan ileşigimizi bize satyna saýlap jaň etmegimiz dowam edýäs. Alo. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Owasy ile ilminiň owady sahnat gepleşiginden jaň edýäs. Mümkin bolsa ilki özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Bartan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjysy Durdugul Döwregen. Durdugul, biziň gepleşigimiziň 0554 gysa belgisine bir näçe SMS-iňiz ýollapsyňyz, bizem siň SMS-iňizi kabul etdik. Ilki bilen gepleşigimizde SMS ýollap, gepleşigimiz bilen ýakyn ara gatnaşykda bolýanyň üçin size köp sag bolsun aýdýas. Endi biz gepleşigimiziň bugun ýörekli sany taýýarladyk. Hem de gepleşigimiziň 0554 gysa belgisine
has köp SMS ýollan iletişimiz bize satynda saýlap jaňa diýet. Bu arkada prezidentimiz sağ bolsun, ömrü uzak bolsun, alıp barayan ýyly täklifli döwlet häkimetçileriniň kimisi üstünlük ýar bolsun. Köp sağ olun Durdugul. Eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size elmedamap işiňizde üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzuwlaýar. Indi Durdugul gepleşigimiziň öňkü sanlarynda aýdym şeýitlemizin ýerine ýetiren aýdymlary bap. Şol aýdymlaryň içinden häzir siz bir aýdym saýlamaly, umumy jem 4 aýdym size hödürleýär. 4 aýdymyň içinden haýsy aýdym saýlasaňyz, şol aýdymyň gepleşigimiz bugünkü ýörükli sanynda ýaýlma berer. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs, ünsüdiňlen birinji aýdym zary bilen, ikinji armanyny, üçüncü gopuzşally, dördüncüm gözleriň. Indi şolaryň haýsyny saýlaýaňyz? Armanla. Armanyny diýen aýdym saýlaýaňyz, armanyny diýen ol aýdymy gepleşigimiziň öňkü sanlarynda biziň ýaş dekindi aýdym şeýdimiz Kemal Anaberdiýew sadan niýetleriň joşuny sadlarynyň aslynda ýerine ýetirdi. Kemal Anaberdiýewiň ýerine ýetirmeginde bizem şol aýdymy ýaýlma berýäs. Gepleşigimizde gatnaşygyňyz üçin köp sag bolun. Gepleşigimiziň inlik sanlaryna gatnaşyp duruň. Biziň 05 54 gysy belimiz hemiş bolgandy. Sağ olun. Köp sag bolun. Ene mehrbany ýeşer, hormat tomuşçular, armanyny diýen aýdymyny biz häzir ýaýlma berýäs. Ol aýdymam elbetde gepleşigimiziň öňkü sanlarynda Kemal Anaberdiýew ýerine ýetirdi. Gelin onda Kemal Anaberdiýewiň ýerine ýetirmeginde şol armany diýen aýdym dinläliň, onu nämeziňden diýjek. Çeşmenin boyuna gördüm men seni, ara gölüm orin orin bakana. Bir bakışta yerkim alan gölleri, koydu beni tükenüksüz armanına. Bir bakışta yerkim alan gölleri, koydu beni tükenüksüz armanına. Cemalını en ağzına gülendi, sana taraf nararımı duramda. Dördörüm saçlarım atan tolkunu, koydu beni tükenüksüz armanına. Dördörüm saçlarım atan tolkunu, koydu beni tükenüksüz armanına. Dünyamı yad ettin, yılgırdın beni, barza tüzi ayda bilmem derlemdi. Zor olurun arasına geleni, nedin bilin koydun beni armanına. Zor olurun arasına geleni, nedin bilin koydun beni armanına. Aşkın hazratını sen verdin bana, bu derdi verenler bolur dermanla. Vah Hasan bu derdine olursun derman, yine de gıyıl armanla men armanla. Hasan bu derdine olursun derman, yine de gıyıl armanla men armanla. Zor olurun arasına gelenip, nedin bilin koydun beni armanla. Yine de gıyıl armanla men armanla, nedin bilin koydun beni armanla. Düňür däp durandyr türkmeniň sady,
Belintir şirindir näzik owady. Joşgunudur güýzi, bakary ýady, derde derman bolan melhem aýdymlar. Ähwan ýylyşlar, hormatly muşuşlar, owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü ýörüte sany dowam edýär. Bizim gepleşigimiziň 0554 gysa belgisine has köp SMS ýollan ýylyşmyzy jaň etmemiz dowam edýär. Gelin bu ýylyşmyz bilen tanış bolalım. Alo. Alo, salam. Selam. Biz Türkmen Owasy ýylynyň owady sahnat gepleşiginden jaň edýär. Mümkin bolsa, ilki özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Umar vilayatynyň Göltene trawynyň ýaşaýjysy Şatlyk Berdiýew. Şatlyk, biziň owady sahnat gepleşigimiz bugün ýörüte sany dowam edýär. Biziň gepleşigimiziň 0554 gysa belgisine bir näçe SMS-iňiz ýollapsyňyz, siziň ýollan SMS-iňiz gepleşigimize ýygyderli tomuş edýäniňizi aňladýar. Mümkin bolsa gepleşigimiziň bugünkü sanynda bir bölük aýdym ýerine ýetirip bererdim. Başyna. Gelin onu dinlärin. Bir velci bulude gelere yamala yama bulude nedlo yarne üstüno sayıldı gönlüme armane içinde yağma burada inerlo yarne üstüne. Şatlyk, köp sağ bolsun aýdýas. Owadyňyz belent bolsun. Aýdymy gowy ýerine ýetirdiňiz. Biz size aýdym sada eleminde de üstünlükleriň ýaranmagyny tüýsürekden arzuw edýäs. Şatlyk, gepleşigimiziň geçen sanlarynda aýdymçylamyň ýerine ýetiren bir näçe aýdymlar bar. Gepleşigimizde ýygyderli tomuş edýän bolsaňyz bilýänsiňiz. Şol aýdymlardan nädir biz size 4 sany aýdym hödürleýäs. Şolaryň içinden bir aýdym saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdymy gepleşigimiziň bugünkü ýörüte sanynda ýaýylma berer. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji ak maýa gerek, ikinji käkilik, üçünji bagyt däletin kakan gyz, dördünjüm aýnam derdiňden. Indi şolaryň haýsyny saýlaýaňyz? Aýnam derdiňden. Aýnam derdiňden ýene aýdym saýlaýaňyz. Ol aýdym gepleşigimiziň öňkü sanlarynda özüniň sady niýetleriniň joşuny sadlaryň aslynda Begiler Nurberdiýew ýerine ýetirdi. Onda Şatlyk Begiler Nurberdiýewiň ýerine ýetirmeginde biz şol aýdymy ýaýylma berýäs. Gepleşiklemediň hem indik sanlaryna gatnaşyp duruň biziň 0554 gysa belimiz hemiş ulgam. Enep mehriban ýylyşlar, hormatly muşuşlar, ýylyşymyzyň ýerine ýetiren bir bölük aýdymlary dinledik. Elbetde ýurdumyzyň Mary vilayatynyň ýaşaýjysy Şatlygyň saýlan aýnam derdiňden diýen aýdymyny ýaýylma berýäs. Dinläň diýin jalyň ol aýdymy Begiler Nurberdiýew ýerine ýetirdi. Onu näme gelin dinläliň, tomuş edelim. Aşığım saklana bilmez, sayrayan dilin derdinden Bilbilim oklaya bilmez, barmazı gülün derdinden Aşığım saklana bilmez, sayrayan dilin derdinden Bilbilim oklaya bilmez, barmazı gülün derdinden Sen şahtenim, men şahtu var, gariban men kıldetsi var Yada salsam ağzım su var, doğdukta balın derdin Sen şahtenim, men şahtu var, gariban men kıldetsi var Yada salsam ağzım su var, doğdukta balın derdin Yarıştın ya dillerim, açılsın senin yollarım Nediktir ince dillerim, varmadı gülün derdin Yarıştın ya dillerim, açılsın senin yollarım Nediktir ince dillerim
sallanan golun derdin. Sen şafine, men şafı var, garibim men kıldet duvar, yadı kalsam ağzım suvar, dodokta balın derdin. Sen şafine, men şafı var, garibim men kıldet duvar, yadı kalsam ağzım suvar, dodokta balın derdin. Çağırsam nasıl gelmersin, gelsin de oynap gülmersin, gülmersin. Ne bolly habar almarsın, kemine kulun derdin. Çağırsam nasıl gelmersin, gelsin de oynap gülmersin, gülmersin. Ne bolly habar almarsın, kemine kulun derdin. Sen şafine, men şafı var, garibim men kıldet duvar, yadı kalsam ağzım suvar, dodokta balın derdin. Sen şafine, men şafı var, garibim men kıldet duvar, yadı kalsam ağzım suvar, dodokta balın derdin. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary, o wada sahnaty gepleşigimiz dowam edýär. Näder mehriban tomoşaçylar, biz indiki ileşmede jaňa diýäs, gelin indiki ileşimiz bilen tanış bolalım. Alo. Alo, salam. Salamu aleykum. Biz Türkmen Hava Teleýanymyň o wada sahnaty gepleşiginden jaňa diýär. Mümkin bolsa, özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Lebap vilayatynyň ýaşaýjysy Ahmet Ahmedow. Ahmet, gepleşigimiziň öňkü sanlarynda aýdymçylamyzyň ýerine ýetiren bir näçe aýdymlar bar. Şol aýdymlardan biz size häzir 4 san aýdym hödürleýäs. Şolaryň içinden bir aýdym saýlamaly, haýsy aýdym saýlasaňyz, şol aýdymy gepleşigimiziň bugün köýüp ýörüýte sanyna ýaýylma berer. Böyle. Onda aýdymlaň atlar bilen tanış edýäs. Birinji görünmez, ikinji ýar bir ýana, biz bir ýana, üçünji Oğulbek, dördünji Akmaýa gerek. Indi şolaryň haýsyny saýlaýaňyz? Men şol aýdymlaryň içinden Oğulbek diýen aýdym saýlaýan. Oğulbek diýen aýdym saýlaýaňyz. Oğulbek diýen ol aýdymy gepleşigimiziň öňkü sanyny özüniň sadyny näitler bilen bilelikde Zeki aýdymçymy Seyit Gultulögenew ýerine ýetirdi. Seyit Gultulögenewiň ýerine ýetirmeginde bizem şol aýdym häzir ýaýylma berýäs. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Gepleşikden hem indiki sanlaryna gatnaşyp duruň. Biziň 05 54 Gysy belimiz hemi şol gonda. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Ene mehriban ileşler, hormatly muşaçylar, ileşimiz Seyit Gultulögenewiň gepleşigimiziň öňkü sanlaryny ýerine ýetiren Oğulbek diýen aýdymy saýlady. Bizem elbetde ileşimiziň istek esasynda şol Oğulbek diýen aýdymy ýaýylma berýär. Onuň hem mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, dinleýän ýyňjalyň ýaýlymda Seyit Gultulögenew aýdymy aýdýar, goýup ýanglanjak aýdym köňüllere kerem, ýüreklere lezzet berdi.
Oğul begey, oğul begey, oğul begey, oğul begey, hay hay, oğul begey, hay hay. Dünyanın kumru hanımın begey. Bakkadan bilen sürüpeyim, çıkmadan ayasınlarından, boyun havana çıkamdım, çorbadan ayasınlarından, aşığının simri verip, narmadan ayasınlarından, anıların gönül bilir, gözleşme çabuynum olayım, şirin şeker gönül bilir, gözleşme çabuynum olayım, armayan yıldır bilir, öpüşme çabuynum olayım, oğul ve oğul begey, oğul begey, oğul begey, hay hay, oğul begey, hay hay. Dünyanın kumru hanımın begey, oğul begey, oğul begey. Dünyanın kumru kim oğul begey, oğul begey, hay, oğul begey, zat. Dünyanın kumru zaman, oğul begey. Aydımdır saat, yüreklerin musalayıp, şahan nadık bedeyenir insani. Erkana sayrayan bilbil misali, goy yanlansın, aydım saadın oğadı. Mehriban ileştir, hormatımız ışır, görüşümü diyalayıp, oğadı sahnat gepleşimizde, edir şu pırtat Seyit Kultulugenif'in yerini yetiren Oğulbek diyen aydımın dinlediniz. Inni biz, mehriban tümüz ışır, innikip, ileşimizde zanga diyaz, gelin, innikip, ileşimiz bilen tanış olalım. Alo. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Owasy ilminin owady saknaty gepleşiginden jaňa diýär. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Daşoğul vilayatynyň ýaşaýjysy Akmurad Mekan. Mekan owady saknaty gepleşigimiziň bugun ýürüýti sany dowam edýär. Indi Mekan gepleşigimiziň öňkü sanlaryny aýdym şeýitlemizin ýerine ýetiren aýdymlary bar. Häzir şol aýdymlardan biz size 4 san aýdym hödürleýäs. Şol 4 aýdymyň içinden häzir bir aýdym siz saýlamaly. Gaýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdymy häzir ýaýylma berer. Böyle. Onu Mekan aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji gözleriň, ikinji senmediň, üçünji ýadgul, dördünjüm ýar-ýar. Indi şolaryň haýsyny dinlemek istäýäňiz. Eger mümkin bolsa şol kelmediň ýene aýdymy aýtdyrsaňyz ören hoşal bolar. Senmediň diýen aýdym saýlaýaňyz. Elbetde senmediň diýen aýdymy gepleşigimiziň öňkü sanlaryny ýaş aýdym şeýdimiz Mergen Anamradow ýerine ýetirdi. Onda Mekan Mergen Anamradowyň ýerine ýetirmeginde şol aýdym bizem ýaýylma berýär. Gepleşiklerimiziň minnik sanlaryna gatnaşyp duruň biziň 05 54 gysa belgimiz emi şulgamda. Hoşal bolar. Bolýa sag bolun. Enep mehriban ileşir hormatymyz uşur. İleşimiziň bayramçylyk gutdaglaryny dinledik. Hemde ileşimiz Mergen Anamradowyň ýerine ýetiren senmediň diýen aýdymy saýlady. Onda bizem Mergen Anamradowyň gepleşigimiziň öňkü sanlaryny ýerine ýetiren şol senmediň diýen aýdymny ýaýylma berýär. Bizem dinleň, beýin jalyň, tomoşa edin. Kalbim doluy gaýgydan, yanım yalan köýgüdün. Kalbim doluy gaýgydan, yanım yalan köýgüdün. Bu duýgumy duýmadym, söýün ýarym senmedin. Bu duýgumy duýmadym, ey söýün ýarym senmedin. Yalan söýwen anamy, gidip derin buwany. Yalan söýwen
Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary, o wady sahnat gepleşigimizi dowam edýär. Indi mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň 0554 gysa belgisine SMS ýollan ileşmede ýene-de jaň etmegimiz dowam edýär. Indi geliň mehriban tomoşaçylar göreliň, tanışyp bolaliň, biziň indiki jaň etjek ileşmemiz kimkä? Alo, Alo, salam. salam. Biz Türkmen Owasy ýylymynyň o wady sahnaty gepleşiginden jaň edýär. Mümkin bolsa, özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Balkan welaýatynyň Maktumul Etrawynyň Gerkel obasynyň ýaşaýçysy Medeniyet işgäri Asyr we Gowhar. Gowhar, biziň gepleşigimiziň 0554 gysa belgisine bir näçe SMS-iňizi ýollapsyňyz, biz hem siň SMS-iňizi kabul etdik. Indi Gowhar, biziň gepleşigimiziň öňkü sanlarynda aýdym şeýdemiz bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdiler. Şol aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň biz size häzir 4 san aýdym hödürleýär. Şol 4 aýdym içinden häzir siz bir aýdym saýlamaly. Ýürüýte siziň saýlajak aýdymyňyň gepleşigimiziň bugünkü ýürüýte sanyna ýaýylma berer. Bolýar. Aýdymlaň atlary bilen tanış edýäs. Birinji gözleriň, ikinji mehribanym, üçünji gyýylar, dördünjüm ýaryar. Indi şolaryň aýdyny saýlaýaňyz. Men Mehribanym diýen aýdym saýlaýyn. Mehribanym diýen aýdym saýlaýaňyz. Mehribanym diýen ol aýdymy elbetde biziň zikirli aýdymçymyz Döwran Gurban Sähätow gepleşigimiziň öňkü sanlaryny ýerine ýetirdi. Onuň biziň Döwran Gurban Sähätowyň ýerine ýetirmeginde şol aýdymy ýaýylma berer. Gepleşiklerimizin minnik sanlarına gatnaşyp duruň 0554 gysa belimiz emişe sizden gelýän SMS-ler kabul edýär. Bolýar, sag bolun. Köp sag bolun. Ene mehriban ileşler hormatly tomoşaçylar, geliňiz bolsa ileşmediň saýlan mehribanym diýen aýdymyny dinläliň. Ol aýdymy gepleşigimiziň öňkü sanlarynda Döwran Gurban Sähätow ýerine ýetirdi. Döwran Gurban Sähätowyň ýerine ýetirmeginde şol aýdymy ýaýylma berýär. Dinläň, deýin jalyň, tomoşa ediň. Yüreğim durdu yer aygı dursana, Sehra güllerini silap yörsene, Bana süyücü gürrün versene, Dursana gıyıp sana canım, Garveli mehribanım, Dursana, Dursana gıyıp sana canım, Garveli mehribanım, Saklan lelim bana bakayım sana, Yürüp denince yol çekeyim sana, 20 yıl bile bakayım sana, Dursana gıyır sana canım, Garveli mehribanım, sana canım, Dursana gıyır sana canım, Garveli mehribanım, sana canım. Güllerin güllürüp yakarsın beni, Hoş deyip nevinin yakarsın beni, Gözümün kuvuncu Türkmen gözeli, Dursana gıyıp sana canım, Garveli mehribanım, sana canım, Dursana gıyıp sana canım, Garveli mehribanım, sana canım, Dursana mehribanım, sana canım. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, o wady sahnat gepleşigimizde tomoşa edýäňiz. Indi gepleşigimiziň 0554 gysa belgisine SMS ýollan indiki ileşimizde jaň edýäs. Geliň indiki ileşimimiz bilen tanış bolalım. Alo, Alo, salam. salam. Biz Türkmen Owasy ýylymynyň o wady sahnat gepleşiginden jaň edýäs. Mümkin bolsa,
Özüňizi bilen tanış etseňiz. Men Aşgabat'yň ýaşaýjysy Merdan Geçermenov. Merdan, gepleşigimiziň 05 54 gyýta belgisini elbetde SMS-siňiz ýollapsyňyz. Bizem siň SMS-siňizi kabul etdik. Indi Merdan gepleşigimiziň öňkü sanlarynda aýdym şeýitlemeden ýerine ýetiren bir näçe aýdymlar bar. Şol aýdymlardan biz size häzir 4 san aýdym hödürleýäs. Şol 4 aýdymyň içinden bir aýdym saýlamaly. Siziň saýlan aýdymyňyzy gepleşigimiziň bugünkü ýürüýte sanynda ýaýylma berer. Başsyna ulan mesele. Onda Merdan aýdymlaň atlar bilen tanış edýän birinji Gara gözlüğüniň, ikinji Ýazgül, üçünji Ýar, dördüncüm Ak maýa gerek. Aýdymlar arasynda eger mümkin bolsa gözlüğüniň diýen aýdymy sevilýän, mümkin bolsa şol aýdymy ýerine ýetirýär. Ol aýdymy gepleşigimiziň öňkü sanynda ýaş degi aýdym şeýdimiz Şargella Ataballiýew ýerine ýetirdi. Şargella Ataballiýewiň ýerine ýetirmeginde bizem şol aýdymy ýaýylma berýär. Gepleşiklemeniň hem innik sanlaryna da gatnaşyp duruň 05 54 gyýta belgimide SMS-siňizi ýollaň. Gepleşigimizde gatnaşanyň üçin hem köp sag bolun. Çok sağ olun. Sag bolun. Yaralar halayıklarına dağlı halımın hoğara ağladı valmasın dağlı yerinden hoğara Arıvız bilen gönlüstüm, şirin söz bilen gönlüstüm dadı Al-Hawley eğilip şiddetin yestim dadı Dilim hoğara Al-Hawley uyaley halın araveli elimden bir araveli Hemra diyer barnalın Hemra diyer barnalın Alma öyle narların dadı Al-Hawley Hemen şuun kararının Şilinden hoğara Al-Hawley uyaley halın araveli elimden araveli Hemen şuun kararının dadı yerinden hoğ, tirinden hoğ
Aydym ömürlere zynet bolmaly, aydym arzuwlara kanat bolmaly. Örlende ömrümizin günleri aydym ilki goýulan binýat bolmaly. Mehriban ýeşler, hormat tamaşaçylar, o wada sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Indi biz gepleşigimiziň 0554 ýete belgisine SMS ýollan indiki ýyleşmede jaň edýär. Gelin onda mehriban tamaşaçylar, indiki ýyleşimiz bilen tanış bolalım. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Owasy ýaýlamynyň owada sahnat gepleşigininden jaň edýär. Özüňiz bilen tanış edäň. Men Akawly Laýçynyň Tejen şäheriniň ýaşaýçysy Mälik Rejepow. Mälik, biziň gepleşigimiziň bugünkü sanynda gepleşigimiziň 0554 gysa belgisine has köp SMS ýolan ýyleşmede jaň edýär. Indi Mälik, gepleşigimiziň öňkü sanlarynda aýdymçylygymyzyň ýerine ýetiren bir näçe aýdymlar bar. Häzir şol aýdymlardan biz size 4 san aýdym hödürleýäs. Şol 4 aýdym içinden bir aýdym saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdymam gepleşigimiziň bugünkü sanynda ýaýylma berer. Bolýar. Aýdymlaryň atları bilen tanış edýän. Birinji ýar bir ýana biz bir ýana, ikinji görünmez, üçünji ýadgul, dördünjüm gyýyzlar. Indi şolaryň haýsyny saýlaýaňyz. Gyýyzlar diýen aýdymy saýlaýan eger mümkin bolsa. Gyýyzlar diýen aýdym saýlaýaňyz, gyýyzlar diýen ol aýdymy gepleşigimiziň öňkü sanynda Zeki aýdymçymy Segat Murat Gurbanyň ýerine ýetirdi. Onda näme Segat Murat Gurbanyň ýerine ýetirmeginde şol aýdymam siziň üçin ýaýylma berýär. Gepleşiklemediň hemen sanlaryna gatnaşyp duruň. Sag boluňyz, ýysyňyzda sünni bar bolýar. Sag bolun. Enep mehriban ýyleşler, hormat tamaşaçylar. Ende bolsa ýöreýte ýyleşimiziň saýlan aýdymyny ýaýylma berýär. Segat Murat Gurbanyň gepleşigimiziň sanyny ýerine ýetirdi. Onda gelin tomaşa edeliň, dinleň, diýinjalyň. Kıyılar hakta itidaştan Böker durur yürekler Kıyılar hakta itidaştan Egilerdik direkler Kıyılar hakta itidaştan Canalar can dilekler Çünkü baştan açayım Dürüş bayarlıylanım Ginnamın dılap gider Kara taşlar çölün Yüreğim çiğnet gider Taş terpilip çölün Kara taştan tutun Kara gözlür gülün Benim ürter saçlarım Darayış bayanlarım Nar denizi deptin, çukur
ucuklu enekli. Bak görünse kalbam ince, bak ucu dedi içinekli. Yerin kayman olman, sallansı var yılların. Beyledi bir büyük dağ, güler kildiren dağ. Yerhim yaydan yan yana, sallanıp oynayırsan. Tirgizan yigitlerden kimge ununu yaraysan. Gözlerini oynadı yıllar şu bargınların. Tirgizan yigitlerden kimge ununu yaratan. Yerin kayman olman, sallansı var yılların. Çünkü baştan acayip dönüş var yılların. Gözlerini oynadı yıllar şu var yılların. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, elbetde gepleşmeden öňkü sanlaryny aýdymçylamadyň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinledik. Goý elmydama arkadaky ýurdumyzda toýlamyz toýlar ulaşsyn. Elmydama owazymyz belent bolsun, aýdymyz belent bolsun. Gahrman arkadamyzyň saýasynda güneşli diýarymyzda hemişe toýlamyz toýlara, bayramlanmaz bayramlar ulaşsyn. Elbetde türkmen halkymyz toýly günlerde, bayramly günlerde ýaşadýan medeniýet halkyň kalbydyr diýen gahrman arkadamyzyň jany sag, ömür uzak tutyan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Sizin her biriňiziň maşgul olajaklaryňyzda çağı gülküleri, ene huduları, türkmen aýdym saadlary hemişe ýanlanyp dursun. Hoş, sag bolun.